Sonlanmayan hikaye. İyilik mi Cenab Ömür? Sizi giyce karabasan yarlı bulsunuz. Sabret diye. Yeri sabret kakası. Seri sap bolu gör, birden dümöwläp otur verme. Salam. Hoş geldiniz. Yeni bir gazet erteňizler. Ol ya. Kaçı tagamly bolupdyr. Tınal goldu alamdan soň bir näçe ýylak jaň etdiler. Ýöne geçipdi bolar diýip gepleşi kabul etmedim. Bizi görmedik bolan dälirler-de. Düýäminiň soň ýandan gaňyrsynda gizlenip bolmaz Cenab Hamdy. Ýöne adamyň töwereginde munça göz bolan soň Hudaý gorasyň. Öz gorasyň. Yeridayda bir kurşun goýaly gözden dilen gorar. Haw. Şahsi hasaplarda galan pul barmy? Tapşyrys döwrüni hem biziň şereketiň hatabyny geçirdik. Hasapda näçe diýsin pul bar? Sanlyk bolyn takrap ýatyr. Geçen ýerdeki çok günlük elbet täsir etdi. Sargatlar ýetişsin diýip elimizdäki nagt puly bulandyk. Häzir kyn ýagdaýa düşmekden Hudaý gorasyn. Ömer oglum näme beýdi ben kırıp otyrdyň? He? Bir zatlar iyi ahyry. Ömer. Oğlum bu näme? Kaka. Men Yeri Trabzon ýeňmedimi näme? Meni kynanılmajak bolup şey diýdiňmi? yok ýöne men şeýledir öýtdim. Gazetin bu sanyna makala başlamadylar. Bir derek gözleme. Oglum, nire? Ertirliňi bir edin seni. Dinleyen, Soğudymy gördüňmi? görüp bilmedim. Dogrudur. Sebäbi diýenin etdim. Habar çap etmedim. Sağ olun. Derrew netije gelme. Şol gazet ertirem çykmaly. Ertirem bükülle men ýaşagyň gelýän bolsa, bir saatdan soň haýwanat bagynyň ýanyna gidip. Nemşin? Geleňde aýdaryn. Nem boldy? Yaramaz habar geldimi? Yok. Kenide yaramaz habar gelen ok. Aykut. Surata düşürmediňizmi näme? Gazetde näme üçin ýok? Wagty gelende çap ederin. O näkil wagty gelende çap etjek. Şuň çap etjekdiňiz-de. Sen bilen alalaşmadykmy näme? Maňa işimi öwretme. Habar bereniň üçin sag bol. Galan zada goşulma. Haýa kekep berdi seni. Peri, gowy bir zat boldymy? Hawa boldy. Sen şey dip ukla doýar. Näme boldy aýtsana. Başga bir ýol tapyň. Hakykaty şonuň üstü bilen bilsin. Siziň beýguna bolmaňyz ömür körjün üçin wajyp. Hemme zadymy ýetirdik. Bir harabalykda ýaşap başladyk. Yeterlik dämi? Däle yel ver, eline de pil ver diýipdirler. Hani renk çalaly, ýör. Hani ýör gideli, öýüňizi gül ýaly edeli, onsoň bilersiň. Dinleyen Nusret. Neme maral. Gaýtman kam aýtma unutdurun. Şu gün öýlen gowsy işe gelýär. Bilen ahar ýeli. Bolýar. Neme
Zühretcan, gowalardy welin men şuny azajyk özüm gowduyamok. Surkowlan olaymasam, öýden çykmasam gowalardy. Bolýa, halanyň et. Akşam görüşür. Sag ol. Cenap Ömer. Dinleyen. Wagt bitirmäli diýen öýdýän. Bolýa. Ýyryndan ılgayan suratlaryňyz. Bulara nähili baka kesýäňiz, göreli. Näme diýjek bolýan? Diýsen aýdyň. Bu suratlaryň çap edilmegini isleýän bolsaňyz 500 000 lira tölersiňiz. Mahire gurýanmy? Haýwat atýanmy? Şantaj mı yapıyorsun? Ha? Ýaşylyk edýän, siz ýaly asyl maşgaladaky adama bu suratlar geçmez. Korjon tohumynyň geçmişi diýsen arasda şeýleligine galmagyny isleýän bolsaňyz gerek. Bu suratlar men maşgalamdan beter biýüne bir gyýdyň namusyna deger düşünýänmi? Pul berseňiz namusyna degilmez. Wessalam iş tamam. Şeytan yüzüňi gözüňi pıtrat diýär. Sizin gowa adamdygyňyzy bilýän. Şeytana uymarsyňyz gerek. On her diýenne kulak asmaň. Akmak, samsak. Ertir 14.00 çelik wagtyňyz bar. Ya pul berersiňiz ya da aýtmak gerek gel. Ýöne onu da aýdaýyn. Puly naqd görünüşde getirin. Ştaýda ýaşaýanmy? Bilepsiň. Nämişin soraýan? Ejengden ýüze urup ýa-da adamlaryň öýüne ýaşaýanmy? Ýat däl, dostum. Onsoňam senden maňa has ýakyn adam. Dörre oýadolun. Ýok, barjak däl. Näme işlejek? Saýrak bilbilim öňüne diýde çökjekmi? Meni bagşla diýip aglajakmy? Gerek bolsa şey içecek. Bu zatlaryň hemmesi şoky täwäpli gerek. Seni maňa düşman etdiler. Şolar saňa gep berdiler. Puluňy gözdükdiler. Saýgyn. Saýgyn diýen saňa. Şahin ağa. Men harika. Şu tınavlar nerede? Şu at nerede bolýarlar olur? Ece, kaka, Gel oğlum gel. Yigitler oğlum. Oğlum. Oğlum, Hani ejine var? Var. üstdaşma gülýän gerek. Yok. Onu näme gülýän? Näme boldy? Näme boldy däl, näme bolar? Görde duruber. Sağlyk bolsa aty gowdatlar bolar. Şeýle arasy bol. Täk bolun. Etip bolsa aýdyşyňa diýal bolar.
Bolar. Bu dünyada hemme kişi netivetini yiyendir. Ferhat kulaklarını öğürde dinle. Bir adam bisiren palavını istemenlik bile iyiptir. Manglayına üt köşük bir terçe seredip oturanmış. So palavdan maňa da birdat bolarmy ka diýip. Bagşlaryň ölüni ol töňe bollugy da netibetinden başga hiç zady gören ok. On birden hınçylaw tutýar. On agdyna akyp bar iýen zatlaryny fısıradyk goýberýär. Ana so terçe de so töňeden netibetini alýar. Yeri kıssadan bölük, kişini mermere çüýler diýişini, on etmese kişiň işini, hatta palaw ýerine de dögür diýişini. Yeri. Oğlumun ýerine düşmeň. Inni ýakadyny goýberin. Näme tabakyldy ya? Maňa bilmedik sıran bolmaň. Siz sebäpli oğlum bilen aram boldy. Maňa düşman boldy. Hiç kim oğluňa zat diýen ok harika. Uğraş yerden. Anne? Bu çalı Şoňa saýrak bilip aýdandyr. Saýgyň şoň üçin öý terk etdi. Şereketten, ulagdan, ähli baýlykdan ýüzüne urdy. Bu saýrak bilbilen ýanyna bolmak üçin hemme zatdan juda düşdi. Onu silçirdiňiz gerek. Gepleň-de. Saýgyň maňa garşy bolan ýaňyz. Samahylly bak harika. Menem gyýdymym oğlumdan kömek sorar elbet etelem zok. Siz bu gedaýlykdan çykmak üçin hemme zat edersiňiz. Saýgyny ağlatmak aňsat. On tarafynda çek men pulum Bendir. Sen pulunum, zatyňam bize gerek gel. Şu wagt gidaý düşen bolmagymy dakmal. Bugün düşdük ertir galar. Ýöne, biz nerede bolsak bolubereli. Hiç kim biziň mertebemizi depeläp bilmez. Häzir şu taýdan gümüňi çek özüňem. Mundan beýlegim, şu ýerleri atsa geleyme, gummol. Entek görürsiň. Bu meseleni çeýdi goýar öýtmäň. Gaty tolgundurjy. Saýgyň teň üçin hemme zatdan ýüze urupdyr. Täsir etmedimi? Ananman. O defterin ýapylaryna köp wagt bolup beri. Belkem doğru ýapylan näler? Haziýet çykdaýjylary, ýazan eserleriň hukugynyň bozulmagy. Daşary ýurda çykjak altynlaryň resmi namalary bar. Biram suratlar üçin tölemeli pul. Suratlar? Täze taslamalar surata düşürildi. Şolaň ýazan eserleriň hukugy barada. He. Şahin ağa. Gerhananyň nat pul ýagdaýyna üýt köşüklük barmy? Beýnan sagam ýok. Näme üçin soradyňyz? Ey, möhüm däl. Gysgaly nagt pul gerek öýdýän. Şahsy bir ýagdaý bolmasa, düşünýän. Isteseňiz kömek edeýin. Gerek däl. Neme, men kakymyny gepleşerim. Şahsy bolsa size dol düşünmezmi ka diýän. Soňky döwür gaharjaň. Oň agdyndan o çykýar. Sizin bolşuňyzda seretseňiz, siz üçin görýän on ören wajyp bolsa gerek. Aslynda men üçin näl?
başka bir için mühim. Kıyınanım. Kıyın ýagdaýa düşeni gollamazlyk gelişikli bolmaz. Ýöne sizin başga kömek etjek hiç kim ýokmy? Şeýleýäli. Ol diňe size bir baglaýarmy? Yeri näme bilen Jenap Ömer? Bu taýy sizin şereketiniz. Hamdaga, Nusret ağa kim bolsa sizem şol. Hatta kakanyzyň gözüne şereketin miras düşeri. İsteseňiz hasapçydan sorap görüň. Belki olar size kömek edip biler. Men näme işläp ýörne? Nusret bileýdi. Hemme dat puç olur. Bir zat diýdiňiz maňa oýam. Ýok, size diýemok. Meral hanım, Dinleýän men şu. men Neslihan hanımyň kätibi, aýplaşma görüm. Lukman hanymyň gysgaly bir işi çykdy. Derrew gitmeli boldy. Şoňky duşsugy ertere geçirýäli. Elbette bolar diýen ýok. Böyle fak bolun. Ýerinde gaýtyp bilersmi? Meni nüren ýeriňde. Yatan olaýmasaň, ýagdaýlaryň ähilligini bilerim geldi. Jenap Nusret, işiňi dileri. Sag bolun. Bir mesele ýüze çykdymy? Ýok, nähil mesele? Jenap Ömer aladaly görnýärdi. Gysgaly hasapxana gitdi. Kömek edip biljek meselem barmy ka? Şonu soraýyn diýdim. Ýok, hiç hili mesele ýokdy bolýan. Bolýa, menim şoň ýaly pikir etdim. Rıza ağa, 500 000 lira berip bilýäňizmi? Nakt görnüşinde, gysgaly garaşýan. Jenap Ömer, bu mümkin näme? Näme üçin? Jenap Hamdi nakt pul çıkarmaga gadagan etdi. Berk tapşyryp goýberdi. Onun alyp bolmasyn, şahsy hasabymy geçireýin. Ýalňyş düşünmäň. Hamdi aganyň ruhsaty bolmasa iş dat etbiljekler. Şoň bilen gepleşäýin. Demini dur Ömer. Azıcık rahatlan. İşin ileri. Sağ olun. Jenap Ömer näme diýdi? Pul çıkarmagy meseledi. Elbetde etmedim. Muktar näçe? 500 000 lira. Maňa azajyk gaharlanan bola aýmasa ýöne Jenap Hamdi berk tapşyryp goýberdi. Näme çek bolýar burat aýtdymy? Ýok, aýtmady. Dartkyny görnýärdi. Jenap Nusret, siz meni tanaýaňyz Jenap Hamdi? Irdaga, siz binjalyk bolmaň. Mesele sizde däl. Men meseleň kimdigini bilýän. Adgal Ömer. Basym aýwaçylar. Nähil tegmilke içi gara galmyş. Biýdele kösenme uyam. Ol tegmiller aýrylmaz. Men birazjyk ýüzüm gözüm ýuwjak. Yeri, peri görnün oklu. Ýere gitdi. Bilemok, belki özüne bir baýyt görýändir. Özgür. Meni goramaňa öwrenşip giller. Ýakymly duýgu eken. Köp sag bol. Kolay gelsin. İşin ileri Arifusy ýagdaýlaryň nenen? Sağ ol, hoş geldin. Ýaşyl gepleşip bilermi? Ömer, Hayal. Hiyal?
Hiyalın bu näme işi var? Ben bir yerde näme işim var? Biz şu taýyplaşdyk. Gaty görme, aýtmaga wagtym bolmady. Onsoňam sen berde näme işiň var? Men mi? Men Arif Ustaň ýanyna gelipdim. Sen Arif daýyn tanaýanmy? Ay, goňşurak da. He, wi dogry. Şu taýlarda ýaşaýadyň ahry. Aslında özü barıp yatan o bolu. Käwat bir gelene soraq berýän. Gulog käýinçe öwrenşik güllen. Düýpsiz guýýarlar daňar. Şonça gulogna guýýasam ol nire gidýäkä, nire sen gidýänni bilemzok. Hani öňüme düş. Dellen sylagyny görköz. Wah oğlum, ýeňsäňdäki saçyňa gurban bolaýyn. Arif Usta bilen bir az gepleşecekdim. Barır sen berde ahry. Bolýa, görüşür. Ýön. Alyň noş bolsun agam. Hayal üçin hemme zatdan ýüze urdyňmy näme? Ullukan batyrgaýlyk berekella diýmeli. Elbetde adam gynanýa. Käşke bu zatdan hiç bolmasady. Iň başyndan şeýtmeli ekenim. Henir hiýaly ýitirmeýänkän, oň göwüne degmeýänkän. Şoň bakyşy bir tüýsü gözüňden iden ok. Men onu şeýdip terk edip gaýtdym. Oýlandymça janym ýanýar. Indi bu zatlaň näme ähmiýeti bar? Hemmesi geçmişde gally. Şu wagt barada oýlansana. Söýgüň üçin ullukan baýlykdan ýüze urdum. Bu gaty aýgytly hereket bolýar. Näme tapawdy bar? Eden hereketlerimden soň hatda meni göresim gelmez. Söylemi. Ýöne ýalňyşýan. Hayalyň ýüzüni görmelim. Bu zatlar eşdenini agdy kulagyna baryp ýetdi. Sen çanyňmy? Elbetde täsir etdi. Seni unutmadygyny arkaýyna aýdyp biljek. Men muňa ananam ok. Başga biri bar. Men olar gördüm. Sen ömrü diýäňmi? Ol hayalyň dosty. Olun arasynda söýgü duýgusy ýok. Hayalyň taňa bolan duýgularynyň üýtgemenligini aýdyp biljek. Has dogrusy and etýän. Oň bilen ýüzleş, içiňi dök. Meni kuşly, korkýan. Ejeň bilen ýüzleşipsiň. Baýlygy eliň tersi bilen zyňypsyň. Iň soň kädim galypdyr. Indi şol ädem ätmekden çekinýänmi? Diňe özüň üçin näl? Şoň üçin hem ätmeli bolarsyň. Şu wagt senem hyýaly berur gerek. Maňa anan yapışmaga bir şaka ödleýär. Deli gowraman geçen. Näçegede gaýtmaly? Yalandan yalan nörer diýmedimmi? Hakykat bile kellesini doldurýançaň, şu yalan sözlemeň dowam edip otur. Erkek ýal gepleşsediň, şeýdip aýaňa köz basylan ýal ajrap ýördüň. Oňurmadym usta. İlki başda aýdyp bilmedim. Onda häzir aýt. Oň bilen ýüzleş, bolşy ýal aýt. Näme bolsa görersiň da daňar. Şu wagt aýdyp bilmen Arif usta. Näme üçin? Men korjandyň bilse işi kabul etmez. Etmem? Näme ýürekler seň elindemi? Nämemiş kabul etmän? Etmesin. Hiç kim ölene ok ahirini. Olar işleri urahri, göreň okmy? Onna bar, polisiýa aýt. Hilesi başa varmasın. Polisiýa barsam iş bolar. Kemme kişi eşdir. Yeri surat çap edilse kelleň sokmagy deşik tapmarsın. Yeri beýdimi Arif usta? Maňa bir ýol berköz. Bah. Berekella sen aklın köp. Sana kömek dälle haýlyan gerek. Men oň ýal akylly däl. Mundan meýlek menden sana öwüt nasihat ýok. Kelleň egme. Çykalga öňüňde oglum. Birini saýlarsyň, göni ýola da düşersiň. Ýakly ýollar petige diýýär. Haýsyny saýlajam bilemok. Belersiň. Sana erkem aklan biderek gerek berilmendir. Ona meske çörek ýalet ýeýmegin.
Geldimin kaç az bolýar Huseyin. Yine ağzı tap bilmermin. Bolana o ağam, ýagdaýymyzy bilýän-a, daş töwrüňde baý dostlaryň ýokmy? Netijede biziň hem depresiýon sartma baýlygyňyz ýok. Ay yok Huseyin bilýän-a, baýatla ýuwruşyp bilmedim. Onda kakandan sonra başka alat yok. Huseyin do sen düşünen ok bu kakım pul aylanşygyny sakladı diýen. Nak pul yetmeçilik bar diýen. Şereketin ýagdaýy pes. Onunla banktan karlal. Men näme deyin? Bolya dostcan. Karn mar o da atlar men wagtym yok. Bolya dostcan, sag bol görüşýänçe. Hoş kal. Yer bolýa sag bol. Bir-biriniňize münasip suanlar. Her kim bu söýgüniň kyrydary bolar. Ertir 14:00 çenli wagtyň bar. Ýatdan çykarma. Aşçılar kalmış. Barıp yatan sapsak. Allah ýarıňyz bolsun. Size giden rahat bolsun. Daý ýyljak eýindiňmi? Gylgynjak saklar. Sag bol gyýdym, göwnüme ýarady. Size yaran bolsa bolýar daý. Assalamu aleyküm. Aleyküm selam. Wa aleykum esselam. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Gepleşip bilermi kaka? Hem ol oğlum. Men gideýin. Şuun hasapxanadan pul soran aýtjakmy? Nagd pul donanşyny sakladyk. Ömer, eýgilikmi? Näme gerek boldy? Jenap ömürün gezdiğini işler üçün. Ona akıl yetmez. Neme, ilmi barlığı üçün. Şoň üstünde kelle de uyandı yani yok. Gepleşelliydin ha. Başka wagt gepleşer. Sen diýinciň al, sen sır gowlapdyň. Bolýa. Giýjeň rahat bolsun. Sag bol oğlum. Giýjeň rahat bolsun jenap Ömer. Bu ne vuruş? Bir yerde iş satıyor ha. Rahat bilen işimiz yok. Şimdi altın kırmayız. Ulan kör köpü yok ha. Altın ne işledin o? Hadi yürü tutulma kalk çıkalım. Hadi yürü. Eminim diyorum. Yani. Boş değil Olur boş değil. Kesin burada Anı kuşlayda bir yerde gizleyeler. Dikkat et. Dinleyek bol.
Telefonlarını mı alalı? Dağ duvara sesin çıkaymasın. Gel. Tertipli ol. Lal bol. Lal bol. Koy ver onu gidelim. Yüzümüzü gördü. Ziyanı yok ağam. Seni teyadır turorlar. Yok olmaz. Yok. Hemen çık ağam. Onu öldürecek mi? İneyim dinle. Sana yüzümüzü gördü diyen. Gör gidelim. Ağam aklını ağdaştım öldürecek ol yanı. Koy ver diyen. Biz kan gör der. Tutsa kanı da çiğrer. Sen ol. Bir yerden gidelim tutulaymalı. Gör koy ver diyen. İşi kalkalmış değil seni. Koyverin diyen. Kömek edin. Gelin kömek edin. Ne mullu? Kömek edin. Ece. Gece. Kömek edin Ece diyen. yağdayım olmuyor. Gece ne mollu? Gece. Ay sana ne mollu? Ece ne mullu? Ece ne mullu? Ayıktır. Ececan yağdayım olmuyor ne mullu? Fırdat gepri seni Ece. Ececan fırdatlar gepri seni. Ece yağdayım olmuyor. Gece bizi korkutma ne mollu? Ececan ödümü gül Ece. Oğru. Ececan bizi korkuttun ha fırdatlar değil seni Ece. Bir yerini yıgrenyen şu harabalığı. Men bir yerleri değişliden. Ececan. İnne bollu koşuş Ece. Ağdacık koşuş Ececan. Alga bar su getir. Bar su getir. Bar. Ececan Beni bekme günüme koyun diyen. Ececan hayiş ediyen. Ece bekme hayiş ediyen Ececan. Ece hayiş ediyen Ece. Hayiş ediyen ödüne gelsen Ece. Gömmolun. Qoğazgolun. İnsan oğlunun üstüne deysen qoğu elşen eken. Betbaqçılık bolunu derrew qoğazgolun turup başlayalar ahiri. Şol boluşlarına sin etmek qatığılıklı. Qoğazgolun turuzduklarıça daşlaşalar. Uzaklaştıgıça ağlayalar, urnayalar, sögünyalar, özlerini dağa daşuryalar. Käbirlerine qoğazgolun has ütkeşik bolýar. Olar bilen has aňsat düşünýär. Men görkeden ýollamy saýlaýarlar. Söýýänlerinden pynhanlykda bir gezinin ýaşyryn iş edýärler. Yalan sözleýärler. Öz ýanyny gowulanýyp erbetlige ýüz urýarlar. Düzetçek bolup has beter bolýarlar. Olar men naýbaşlarym. Gowalgynyň etdigiçe erbetlik jülgelerini näme saty bilen hemişe öňüne öýdüp ýyzymdan gyýarlar. Ine Ömer Korjan. Olam şolun bir bolmagyny isleýän. Haýryň ýyzyna ylgaýanlaryny öýdüp erbetlige ýanaşdyn diýip dyrjaşýan. Ýagny şol hilegäre pul bermelikli ýany. İlk bilen tapak masaly. Ýyzynyň nähil bolýanyny bilýänsiň. Ama parayı Ýöne pul berse surat çap edilmez. Hyýal onuň korjanlardygyny bilmez. Maksada okkulunu var yakan onu klatları pida etmekten çekinmeliler. Häzir esas zat Ömer'e ilkinci günärini ettirmek. Bilmedim diye başladı. Ömür ýaly adamyň şoň aldyda o düşýäni gödüň etýärmi? İnsan alını men yengdim. Oturmayan hekayenin täze pidası. Ömer Korjan. Beyleklerin ýanyna ýöne kıyzat bolup galýar. Maňa ýene azık möhlet ber. Häzir kärhanyň ýagdaýy kyn. Bir näçe günüň dowamyna pul tapar. Ýöne häzir Sen korjanlaryň masrafyndan sana ananyny ötme. Saat 14'de sen pul bersin. Ýoksa suratlary çap etdir. Alo. Ay!
Näme bolsa bolsun daý. Bu havarım var Cenap Ömer. Nağıt meselesi çözüldü. Ne edip bili boldy? Sakamçaların birinin bank bilen düşünüşmezligi var eken. Diýsen çalışyrmy ýagdaý. Şuň tölegi nağıt görnüşde geçirdiler. Size iň bolmanyny bir näçe günläp ýeterlik bolar. Gutuljak hastanyň ýanyna Lukmanyň özi gelirmişim. Cenap Hamdi'nin işte ýoklugy sebäpli bugün jogapkärsiz puly sandyga saldyk. Ýöne seseňiz bankada goýup bilersiz. Gökelmäňize laýyklykda hereket edersiz. Netijede pul sizinki. Bu töwereklere taňry gargapdy. 5 manat pulumuz bardy. Onu elimizden alıp gitdiler. Sen ýene gargys edip başladyň Iqbal hanım. Görersiň aýlanyp dolanyp. Men ýeýen bellim etdiler. Polisiýa derňi ýa-ýeje. Goňşulaň birem hökman görendir. Onu taňam gördüdir. Şo pul ýyzyna geler. Men şu töwereklerden gowuluga garaşamak. Ähli tergezdan, nadan, oğul adamlardan doli. Gelenmede ýaňy näçe gün boldy. Başymyzdan inmedik bela galmady. Giýje talap bitýärler garakçylaryň arasynda ýaşap ýör. Hani men şu töwerewer aýlanyp gören belki görenekden mardyr. Bütün Bar pulumuz şodi. Indi näme işlemeli? Näme iýmeli? Näme edip ýaşamaly? Mende bir pikir var. Gynan tagam şu ýagdaýdan ýeke tak çykalga. Biraz konuşabilir Azıcık gepleşip bilersin hıyal. Maňa derur gerek. Haýş edýän, bary o 5 min. Görkezmäňize laýyklykda hereket edersiz. Netijede pul sizinki. Siz ýaly adam kyn ýagdaýa düşen gollamazlyk gerçekli bolmaz. Ýöne sizden başga kömek etjek hiç kim ýokmy? Ol diňe size bir baglaýarmy? Biliyorum. En göwnüňe degenim bilýän. Ýa-sernerlik etdim. Ýöne indi himmedat üýtgedi. Ejem hökmurwanlygy geçmişde galy. Men erkin. Sen üçin himmedat etmäge taýyn hyýal. Men bagşlasaň bolýar. Özüň ýokkan sen näme derejede söýýänimi göz getirdim. Sensiz ýaşap bilmejeňimi düşündim. Hiç bir zadyň hakykatyny, hiç bir zadyň senden edip bolup bilmejeňini düşündim. Hyýal haýş edýän. Ýygyňa gel. Gaty giç taýgyn. Hiç bir zady üçin giç däl hyýal. Sen bilen ahyrky demmeçeli bolar. Kynçylyga döz gelerin. Şoň üçin maňa bezer mümkinçilik ber hyýal. Indi biz bilýän zat ýok. Öýüňe bar. İşleriň başyna geç. Özüňe başga bir durmuş taýla. Bagşla. Hyýal gitme haýş edýän. Gitme maňa ýene bir mümkinçilik ber. Men sensiz ýaşap bilmän. Maňa düşün hyýal. Men ýaşap bilmän. Haýş edýän gitme. Garaş. Beýdime, haýş edýän. İnat. Ketir geçi. Peri, bar telefon al. Buyurun. Dinleýän. Bir tek sen. Ýöne diňe sen. İyi olan
Durmuşumyň gowy sakypaty diňe sen bolup galdyň. Hemişe ýanymda bolarsyň gerek Ömer. Nusret Bey. Jenap Nusret. Şunun sakamçalygyň birinden nakt pul geldi. Banka goýalymy? Dağı ne var dağı? Sandıkta pul duranı nirde gördün? Alo? Sibel hanım, size bir belge versem, kime değiştiğini bilip biler misiniz? Nusret Bey. Jenap Nusret. Ötünç sorayan. Birinjalyk etdim, çylşyrymly mesele ýüzüne Eýgilik çykdy. var. Affedersiniz. Bağışlaň, Jenap Hamdi bile gepleşecekdim. Hyýal hanym dämi? Jenap Hamdi Turko bugun gelmedi. Ýönüň habar bar. Sizi Jenap Ömrüň ýanyna ýibermegini istedi. Jenap Ömrüň otogy Aňrajykda ýerleşýär. Sag bolun, Sag özüm bolun. tapar. Ne yapıyorsun? Enge diýeniň näme? Kerharan pulny ogurlaýanmy? Agam, näme işle ýapýarsyň Ömer? Pulu näme etjek? Agam soň gepleşer. Ömer, Ömer! Soň däl häzir. Maňa jogap ber. Ne yapacaksın Pulu näme etjek? bunları? Jenap Ömer,